Salam dogonlar. Köpüňizi gyzyklandyran soragylaryň biri bolan we häzir hem köpüňi soraýaňyz arada storiesda swipe ýazgyly reklamy goýupdym. Şonu nädip goýduňyz diýip soradyňyz. Elbetde swipe ýazgyly reklamy etmek üçin 10 000dan köp bolmaly ekenne. Patbeşiň ýöne menki 10 000a ýetmese-de öwrendim. Käbir programmalar YouTube kanallaryn üstü bilen we özüm etip gördüm. Häzir size hem görkezjek. İlk bilen öz accountuňyza girýäňiz we 1 minutdan köp bolan ýagdaýdaky wideony post hökmüne belleýäňiz. Görüşüňiz ýaly IGTV ýagdaýda wideony belläňizde isleňize görä fon goýup bilýäňiz. Ondan soňra wideonyňyzy birinji setirine title diýen ýerine isleňize görä at belleýäňiz. Description diýen ýerine bolsa şol wideonyň sylkasyny goýýaňyz. Sylka hökmany ýagdaýda YouTube'da bolmaly. Sylkany skopirowat edip ştaýyk description diýen ýerine wstawić edip bilýäňiz. Görüşmez ýaly IGTV videomyz post hökmüne emele geldi. Şu wagtky eden adamlarymyz storiesda şular ýaly birikme biljegiň emele gelmegine täsir etdi. İkinci bassançamız stories'e gelýäris we haýsy wideony ýa-da suraty stories'da swipe hökmüne belläp we birikdirmek isleýän bolsaňyz şoňa basýaňyz. Men ýene-de şol başdaky IGTV wideony saýladym. Emele gelen birikdirme bellejiге basýarys. Ýagny stories'da swipe ýazyny görülenne haýsy video bilen birikdirmek ýa-da haýsy maglumat bilen birikdirmek isleýän bolsaňyz şoňa basýaňyz. Men öz başdaky Belarus atly videomy birikdirdim. Indi bolsa storiesiň poýsk bölümine swipe diýip ýazýaňyz. Onda size bir näçe dürli swipe görnüşli şekilçikleri emele getirip çykarýar. Elbette öz isleňize görä haýsy siziň gözüňize has ýakymly görünýän bolsa şonu belläp goýup bilersiňiz. Ene meniň saýlan swipe şekiljem şular ýaly şeýdip aşağı süýşürýär. We şular ýaly swipe şekilli storiesiňiz taýyn bolly. Padilice edip bilersiňiz. Netijäni barlamak üçin bolsa meniň ikinji accountum Invest in Dubai 2020 diýen accountuma girýärin. Poýskda Jana Kuliva diýip ýazýaryn we netijede men stories'ime girýärin. Swipe ýazyny görýän, swipe ýokaryk etýäs, haýsy video bilen birikdiren bolsak şoňa baglanýar. Egerde taýynlan maglumatymy halan bolsaňyz, dostlarınız bilen paylaşmağı hem de like basmağı unutmayın. Taýýarlan maglumatym size düşnükli hem de peýdaly bolanlar diýip umyt edýärin. Egerde düşünmedik ýeriňiz bar bolsa kommentariýada soraw berip bilersiňiz. Ähliňize jan saglyk, işiniňizde üstünlük we şogullyk arzuw edýärin. Sag bolun.